Yaşay sayın öňündäki köpe uşgunly oğudan bedegler bilen bedelen meydansa, arkada şäherniň we oň idaralarynyň ýollaşçylary, il tyylagly ýaşullar, gümüştasly eneler, şäheriň köp sanly ýaşaýjylary, mihmanlary hemde jemgyçilik guramalarynyň we köpçülikliň habar beriş teristleriniň wekilleri ýygnanýarlar. Arkada şäherniň medeniýet we sunuw diýişgärleri öýleriniň joşgyny aýdym taýla çykyşlary bilen täze jaýlara göçüp gelýän maşgalalaň şatlyk şowkunlaryny belende götürdüler. Davarada edilen çıkışlarda yurdumda Türkmen halkına mahsus insanperwer ýörelgeleň häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösdirilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini ýaly. Muňa hormatly prezidentimiň ýollaşçylygyna durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň asly ýörelgeleri esasy uredinýändiginiň aýdyň subutnamasy. Ýaşaýyş şaýlaryna zerur bolan ähli amatlyklyň döredilendigini belläp, dawra gatnaşanlar muň üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagyly Gahrman serdarymyza tüý sürekden çykýan alkyş döwlerini beýan etdiler. Dawraň esasy pursady gelip ýetenne täze jaýlaryň öýelerini arkadagy şäherniň açylyk puwdagynyň işgärlerini açarlar dawraly ýagdaýda gowşurly. Täze öýüň açarlaryny eýe bolan raýatlar Türkmen bedewiniň milli bayramynyň toýlanýan günlerini, öýlerini şeýle bagtyar durmuşy peşgeş edenlikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagyly Gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirdiler. Hemde janlarynyň sagy, ömürleriniň uzak alyp barýan uly we jogapkärli döwlet işleriniň hemişe rowaç bolmagyny arzu etdiler. Halkymyzyň ruhyny belende götüren bayramçylyk çäreleri ýatda galyjy wakalara we täsirli pursatlara baý boldy. Sunuw saatlarynyň çykyşlary bu ýerde guralan çäre özolşly bayramçylyk öwüşgünni saýdy. Medeniýet işgärleriniň we sunuw saatlarynyň şowkunly dörüjülük çykyşlaryna Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagyly Gahrman serdarymyza alkyşlar belent heňde ýaňlandy. Dutarçylar toparynyň ýerine ýetiren çykyşlarynyň öz bolşlugyna, olaň barha kämilleşýändigine aýdyň görnüp, dawra gatnaşçylarda uly täsirler gallardy. Dawraň saýaklaryna oňa gatnaşçylar ýaşaýyş aýyň öýlerini döredilen amatly şertler bilen tanışdylar. Şonuň gurulşygyna we inzamlaşdyrylyşyna bedeg işleriniň häzirki zaman usullaky çözgütler ulanly. Täze jaýlarda otoglarynyň ýerleşdirilişi gowlandyrılan we Türkmen halkynyň milli ruhyna kybap gelýän derejede enzamlaşdyrylan aşganalaň, çağılary niýetlenen we beýleki otoklaryň mümkinçilikleri häzirki zaman görkezlerini dol gabat gelýär. Bu bolsa häzirki döwürde Gahrman arkadagymyzyň başyny başlan asly işleriniň arkadagyly Gahrman serdarymyzyň parasatly ýollaşçylygyny üstünlikle durmuşa geçirmegi netijesinde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň iýdigderli ýokarlanýandygyna şaýatlyk edýär. Mihmanlar öýelerini gutlap, olara täze jaýlarda uzak ýyllaň dowamyna bagtly durmuşda ýaşamaklaryny arzu etdiler. Şeýlelikde Gahrman arkadagymyz tarapyndan başlanan, hormatly prezidentimiz tarapyndan durmuşa geçirilmegi üstünlikle dowam etýän döwrap özgertmeleň ajaýyp miwasy bolan bu täze ýaşaýyş jaýlary, olara göçüp gelen bagtyar maşgalalar üçin ýetip gelen Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli ajaýyp toý sowgady boldy. Hemde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyzyň döwlet adam üçindir. Arkadagyly Gahrman serdarymyzyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen baş ýörelgeleriniň durmuşda amal bolýandygynyň nowatdaky subutnamatyny görli.